Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň Sowda Kooperativ Mektebiniň talipleri bilim idarasynda para berimiň möwjudlyandygyny, muallimleriň özlerinden açaçan para soraýandygyny aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan talipleriň bir näçesi muallimleriň parany bermekden ýüzegren taliplere synaglarda pes baha goýmak barada haýwa tatýandygyny belleýär. Muallimler utanman çekinmän howatir bolmazdan studentlaryň her birinden hasap ýagny začod üçin 50 manat pul talap edýärler. Her semestrde 2-3 tapakdan hasap, 2-3 tapakdan hem synag bolýar. Heniz semestriň tamamlanmagyna 2 ay wagt bolsa da muallimler häzirden okuwçylara haýwa atyp nagt pul ýygnaýarlar. Dip Aşgabatly talip gurrun berdi. Talipleriň sözlerine görä para almak tejribesi muallimleriň arasynda dil düşmek esasynda amal edilýär. Bu ýagdaýda mekdebiň müdiri we onuň ornwasary hem habarly bolup, bir kanun etmişler üçin hiç kim jogapkärçilige çekilmeýär. Muallimler mekdebi tamamlanynda okuw şahadatnamaňdaky bahalaryň ählisini 4-5lik baha etdirmek üçin de her baha üçin değişiklikde 150-200 manat soraýarlar diýip Aşgabatly başga bir talip gurrun berdi. Talipler we olaryň enatalary bu ýagdaýyň ýaşlaryň arasynda bilime, okumaga we öwrenmäge bolan höwesiň ýitip pesa gaçmagyna, geljekde eli diplomly, ýöne hünärsiz we jemgyýete peýdasyz kähalatda ziýanly adamlaryň ýetişmegine getirýändigini aýdýarlar. Studentler okusaň ýa okumasaň da, bilseň ýa bilmeseň de hasapdan we synagdan geçirýändiklerini gowy bahalmak üçin bolsa para bermeldiklerini bilýärler. Şol sebäpli studentler mektebe gelip görünüp oturup günlerini, aýlaryny we ýyllaryny boş geçirip gidýärler. Dip Aşgabatly ene anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk baýdylanlar barada agdalýan mektepden we paýtagtyň bilim bölümünden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanyň bilim pudawy soňky 10 ýylliklarda elan edilen ençeme özgertmäge garamazdan giň ýaýran korrupsiýa, muallimleriň we okuwçylaryň dürli köpçülikligiň çärelere çekilmegi ýaly ýagdaýlary bilen baglykda döwrüň talaplaryndan ýa galmakda tanqidlanýar. Soňky aýlarda habarçylarymyz para bermiň ýaşlaryň ýokary okuw jaýlaryna, orta hünär mekdeplerine, okuwçylaryň mekdeplere we körpeleriň çağalar baglaryna girmek prosesinde hem ýändigini ençeme gedek habar berdiler. Maý aýynda bolsa Mary welaýatyndaky habarçylarymyz Sewitin käbir mekteplerinde muallimleriň pul ýygnamak we beýleki talaplary berjäy etmedik okuwçylara pes baha goýmak barada haýwa tatýandygyny aýtdylar. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa baradaky hasabatlarynda iň yaramaz orunlarda ýerleşdirilýär. Transparency International guramasynyň şu ýylyň ýanwarynda çap eden soňky indeksinde Türkmenistan dünýäde we Merkezi Aziýa döwletleriniň arasynda iň pes baha alanlaryň biri bolup, oňa 19 bal berildi.